الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا أحده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله مولانا العظيم Tamamy hazyryny mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bile bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala seýidina Muhammedin we ala ali seýidina Muhammedin we barik we sellim. Aziz gadyrly hurmatly muhlis mutadaýyn musalman byradarlar tamamy Ahaliýe mejlis we hamçynan Belentgunyň tawassuty bilen telefon we mobaýl we tamamy resana we wesaýytlaryň tawassuty bilen taryhy islam we syraty eşitgüçi, diňlegüçi muhlis musulman byraderler! Allah subhanehu we taala hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy, muhabbetleriňizi Kurana, Pygambere, sahabai kiramlarga, Leşgeri Islamga etýän yhlas we muhabbetleriňizi öz dergahynda kabul-u manzur aýlandyrsyn. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Syreti Abu Bekri Siddik razyýallahu taala anhunyň 52-lenji bahşy, 52-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Şam we Rumyň ibtidaýy uruşlary barasyndaky musulmanlar jihad etdiler, mukabele etdiler, uruşdylar. Rumy kafyrlaryň mukabelasyna we Şamy kafyrlaryň mukabelasyna Silsile-be-silsile huzurlaryňyzda beýan bolup gelip otyr. Ibtidaýy uruş iki makamy Tabukda bolupdy we onuň ahyrky wakyalary we ondan soňky jerýanatlar huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Makamy Tabukda Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan razyýallahu taala anhu 3000 nefer leşgeri islam bilen we bularyň muawini Hazreti Rabi'a bin Amir razyýallahu taala anhu iki mertebe mukabil etdiler. Awalky mertebede Rumy leşgerleriň serdary Batalis, Batalyk, munuň özi katyl boldy we ikilenji mertebede onuň dogany Jerjis katyl boldy. Amma şul ikilenji mertebede Rumy leşgerleriň özi köp bir sersaht mukabele etdi. Garypdy ki, Leşgeri Yslama şikest berse, amma Allah subhanehu we taalanyň fazlu ihsany bilen Hazreti Şurahbil binni Hasana razyýallahu taala anhu bular kömekane leşgerler bilen geldiler u şol uruş bolup oturan halatda ýetişip galdylar we musulmanlarga kömek etdiler. Rumylar bilen uruşdy, bil-ahyra Rumy kafyrlar, Şamy kafyrlar şikest diýdiler we bularyň 8000 neferi başşumuly sipahsalarlary we kumandany jeňleri bilen hemmesi hem katyl bolup, jähenneme resit boldy. Uruş halas bolandan soň, Hazreti Şurahbil bin Hasana razyýallahu taala anhu Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan razyýallahu taala anhu bilen görüşdiler, soň mulakat etdiler ki, her kaýsylaryň gylyçlaryndan gan syrygyp durdy. Gylyçlarynyň ganlaryny päkläp, Bular soň mulakat etdiler. Duşmana hatyma berenden soň duşdular, görüşdiler, ahwal-purslyk etdiler we Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu we kubbary sahabaýy kiramlaryň salamlaryny ýetişdirdiler. Bilahyra şu 8000 rumy kafirlerden galan maly ganymatlar barada meşwere etdiler ki, bulary näme ederis diýip. Hazreti Şurahbil bin Hasana radıyallahu taala anhu meşwere berdiler ki, şul maly ganymatlaryň hemmesini ibtidaýy urşumyz şuny alman Medine-i Munawwara ibersek. Medine-i Munawwarada bir azrak mujahidler bar. Garyplar bar, aslaha tapman galan. Sawary tapman galan at, düýä münüp gaýdar ýanak sawary tapman gaýdyp bilmän duran mujahidler bar. Şolara kömek bolar ýanak we olarga targyb-u taşwik bolar ýanak şul maly ganymatlaryň hemmesini siwaýe aslahalardan başga hemmesini ibereli ki o ýere eltip Mujahidlere, garybu-gurabalara taksym etsin, olar hem at alyp, düýe alyp we öz esbaby saparlaryny alyp, jihada şerik bolar ýanak diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan razyýallahu taala aýtdylar ki, Eý Şurahbil, doganym, ne bela behterin meşwere berdiň diýdi. Wa leşger islam ile meşwür etdiler hemmesi be janu dil kabul etdiler bizler maly dünýä üçin musafir bolamyz ýok maly dünýä üçin jihada çykamyz ýok maly dünýä üçin duşman bilen kytal edemiz ýok fakat Allah subhanahu we taalaň ryzasy Elaýy kelimatullah neşr u işaaty dini mukaddesi islam üçin bizler bir gurbanlygy beren şol jihetden sizler emirlerimiz nä rakamy ki maslahat görseňiz şo rakam sizler piş alyp gidiň öz programlaryňyzy bizler hyzmatyňyzda bizler tarapdan maly ganymat bahşiş diýdi subhanallah diýiň bu awazy bilen wagty ki muwafyka ýetenden soň Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan razyýallahu taala anhu tamamy maly ganymatlarynyň hemmesini jemletdi, köp zatlar bardy. Olaryň duşmanlaryň 8000 neferiň azukasy, olaryň getiren düýeleri, atlary, başga şonuň şekilde Nagta pullary, tylla-u teňňeler, hemme zatlar jemlediler, köp maly ganymat boldy. We aýtdylar ki, Salalary bir tarapa aýryň diýdi. Şemşir, naýza, tir-u kaman, tejhizat-y nizamileri aýryň, bulary mujahitleriň kaýsy biriniň gylyjy döwleni bar, gylyjy köneleni bar, sypary harap bolany bar, Bulary bolsa-nygam mujahitlere taksym edip berjek we başga maly-ganymatlaryň hemmesini Medine-i Munawwara Emir-ül-Mu'minin saýyba iberjek, galan, gelip bilmän galan, sowary tapman galan mujahitlere taksym edip bersin diýdi. Bilahyra maly-ganymatlary jemlediler. Tejhizaty nizamilere, tejhizaty jeňgilere aýyrdylar we başga tamamy malu-matalary, at-u eşeg-u düýeleri, tylla-u nukralary we tamamy wesaýytlary jemläp hemmesini bir ýere jemlediler we 500 nefer sahabaýy kiramlardan amada etdiler ki sizler betawri namaýanda Emiril Mominin saýybyň ýanyna baryň We bulara Hazreti Şeddad ibn Aws razyýallahu taala anhuny emir mukarrar etdi 500 nefer bilen we serkerdegi Şeddad ibn Aws tamamy maly ganymatlary bularyň ellerine teslim edip bulary Medine-i Munawwerege iberip goýberdi. Wagty ki özleri şo ýerde muntazir bolup durdular Ýermukda ta wagty ki Emirül Muminin saýypdan ferman gelinçä şu ýerde muntazir bolaly diýdi. Hazreti Şeddad ibn Aws razyýallahu taala anhuň özi maly ganymatlary 500 nefer bilen alyp Medine-i Munawwara geldiler. Wagty ki Medine-i Munawwara bularyň karyp gelenini eşitdi, bularyň istikbalyna Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu sahabeý kiramlar bilen çykdy. Tamamy gyşlagyň Medinäniň gödekleri. Ýaş oglanlary, moý-sepitleri hemmesi yzyna düşdüler ki, bizleriň leşgerlerimiziň namaýandalary gelýärmişin bir hoş habarlyk eşdaýadyrys diýip. Mujahitleriň perzentleri hem çykdylar. Oglanlary we gyzlary hemmesi çykdylar ki, atalarymyzdan bir habar eşdaýadyrys. Atalarymyza Allah Taala fath-u nusrat-u kamýaplyk beren bolaýadyr. Gördüler, Şeddad ibn Aws 500 nefer bilen Kança müňlerçe düýe-u, at-u, maly-ganymatlary ýükläp aly kelen we bular aýtdylar ki, Allah subhanehu we taalanyň fathu nusreti sizleriň dualaryňyzyň berekedi bilen ýa Amiral Mu'minin size we tamamy jelil kadr sahabalara we tamamy Medinäniň sagyr-u sugyr, ýetim-u ýesir, biwe-u biçaralaryna tamam ahali yslamga mübarek bolsun diýdi subhanallah diýiň mawazy bilen. Wagtyky bul hoş habarlygy eşidenden soň, sahabaýy kiramlardan, Medinäniň jowan-u nowjuwanlaryndan bir awazy tekbir belent boldy, Allahu ekber! Allahu ekber! La ilaha illallah diýip gygyryşýardylar, Subhanallah diýip awazy belent. Bir sellemläp naraý tekbir gygyryşyp durdular we tahlil aýdyp durdular. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu seždeý şükür ada etdiler. Sahabaý kiramlar seždeý şükür ada etdiler. We Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu paly nik aldylar ki, Wagtyky bizleriň awwalky iberen leşgerimiz inşallah kamýap bolan bolsa, soňky iberen leşgerlerimiz hu hamaha kamýap bolar diýip sahabalarga hoş habarlyk berdi. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu maly ganymatlary Beýtul mala ibermeklige hukm etdiler. We muny gelen mujahitlerge iki mujahitler her ýerden ýüz nefer, 200 nefer, 500 nefer, 400 nefer maýda-maýda jem bolup gelip otyrdylar. Yzma-yz iberip otyrdy mujahitleri. Bularyň zeruratlaryna harç etdiler u we başga ahli Medinäniň zeruratlaryna, garyp-guryplara bularga taksym edip berdiler we bir azraklaryny aýanda geljek mujahitler üçin alyp goýdular. We soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala aýtdy ki, ýene hem mujahitleriň silsilesini jary edeli, iberip duraly, çünki bir iberen leşgerimiz kop kem häli diýdi Rumyň mukabylasyna. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu sahaba-i kiramlaryň meşweresi bilen Ahli Mekka, Mekge-i Mukarramanyň ahalylaryna bir hat ýazdy, sizler tarapdan häli kömek gelen ýok. Şamyň we Rumyň urşuna sizler tarapdan kömek gelen ýok, baýat ki, sizler tarapdan hem kömek gelsin, tamamy Jeziratul Arabyň musulmanlarynyň hemmesi mujahitleri jemlenşip Rumyň üstüne barylmasa, neferleriň tädady kembutlyk etýär we kifaýat etmeýär diýip, Ähli Mekgege hususan we umuman başga ketde-ketde kowumlara Hat ýazdy Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu tanhu. Ähli Mekgä ýazan hatynyň ynwany mana şulty, Bismillahirrahmanirrahim. Min Abi Bekrin ila ahli Mekge we sairil mu'minin. Abu Bekr Siddik tarapdan Ähli Mekgä tarap men hat iberýärin diýdi we tamamy Mekgäniň musulmanlaryna tarap. Fe inni ahmadullaha ellezî lâ ilâhe illâ hu, Pes bişek men Allah subhanehu we tealaga owwal bilen hamd aýtýaryn, sena-u sitaýyş aýtýaryn, Ol Allahy ki ondan başga hiç mabudy barhak ýok. We usalli ala nebiyyihi Muhammedin sallallahu aleýhi we sellem, Allah subhanehu we tealaga hamd aýdandan soň Allah Taalanyň mahbub pygamberine durud aýtýaryn diýdi. Amma ba'du, amma bismillah we hamdu salatdan soň, Fe inni kad istanfartul muslimine ilel jihadi we fethi biladi Şam, Bişek meniň özüm musulmanlardan çykmaklyga, jihada çykmaklygy talap etdim. Jihada çykmaklyga musulmanlara ferman berdim we Şam memleketini feth etmeklige, Rumyň üstüne hüjüm etmeklige men be haýsyýeti halyfaýy Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem tamam musulmanlarga ferman berdim. We kad katabtu ileýkum we ilel muslimin, ýa ahle Mekge, Eý ähli Mekge, sizlere tarap we musulmanlarga tarap hem men hat ýazdym. En tesra'u ila ma amuruk amarakum bihi rabbukum. Sizlerge meniň fermanym şul ki, Allah Taalanyň emrine tarap sizlerem çapalaň diýdi. Sizlerem Allah Taalanyň emrine tarap çapalaň. Ol jihatga tarabiki amarakum bihi rabbukum, Rabbyňyz şoňa tarap emr eden diýdi. Tebarakallahu we taala, Babereketdir Allah subhanehu we taala we belent makamlydyr. Iz yekulullahu azze we cel, Näme üçin ki Allah subhanehu we taala öz Kuranynda aýdan, Infiru hifafan we thiqala, Eý meniň bendelerim, sizler ýeňil bolsaňyzam çykyň, agyr bolsaňyzam çykyň. Ýagny, sizler bikar bolsaňyzam çykyň, işiňiz bar bolsa hem çykyň. Garyp bolsaňyzam çykyň, baý bolsaňyzam çykyň. We jahidu bi amwalikum we anfusikum. Jihad ediň Allah Taalanyň ýolunda mallaryňyz bilen we janlaryňyz bilen fi sabilillah Allah Taalanyň ýolunda. Zalikum haýrul lekum. Eý bendelerim diýer Allah Taala, şul işiňiz Allah Taalanyň ýolunda elaý kelimetullah üçin Mukaddesatlardan difa etmeklik üçin, nizam-y islamyny hakim etmeklik üçin jihad etmekligiňiz haýrul lekum, behterdir sizlerge, in kuntum ta'lemun, eger sizler bilseňiz diýdi. Ana bul aýaty hem ýazdylar, we hazihil aýatu fikum, şul aýat sizleriň içiňizde nazyl boldy. Sizler okuýarsyňyz, tilawat etýärsiňiz. We antum ahakku biha, we sizler hakdarraksyňyz şul aýatga amal etmeklige diýdi. Çünki ähli Mekge sizler Pygamberimiziň ata weteninden bolýarsyňyz sizler. We awwalu men saddaka we kama bi hukmiha, we sizler ähli Mekgäniň özi awwalul adamy ki dini islama Kurana tasdyk etdi we dini islamyň ahkamlaryny kaýym etdi. Men ýansuru dinallahi fallahu nasiruh, her kim ki Allah Taalanyň dinine nusrat etse, Allah Taala oňa nusrat eder diýdi. We men bahyla, her kim ki bahyllyk etse, janyna, malyna bahyllyk etse, Allahnyň ýolunda harç etmese, jihad etmese, gurbanlyk bermese, istagnallahu anhu, Allah Taala ondan biperwa, bizar ondan diýdi. Her kim ki Hudadan biperwalyk etse, janyna, malyna bahyllyk etse, Hudanyň ýoluna harç etmeklige, jihadyň ýoluna, diniň ýoluna, mesjid-u medresäniň ýoluna, nizam-y yslam üçin jan-u malyny harç etmeklikden her kim eger bahyllyk etse, Allah Taala ondan bizar diýdi. Wallahu ganiýun hamid. Allah subhanahu we taala ganydyr, biparwadyr, hamidun taryp edilendir. Bendeleriň hiç haýsynyň ybadatyna we kömegine ehtiýajeti ýok Allah Taalanyň diýdi. Soň aýtdy ki, Fasari'u ila jennetin aliýe, Oý, ähli Mekge we tamamy musulmanlar, tizlik ediňler jennetge tarap. Jenneti ki, belentde, kutufuha daniýe, onuň daragtlarynyň şahalary ähli behiştler üçin sallanyp duran, Addahallahu lil muhajirine wel ansar, Allah subhanahu we taala muhajir sahabalar üçin, ansar sahabalar üçin, Wa men ittabahum we men ittaba sebilehum we ol musulmanlar ki şolaryň ýoluny mähkem tutsa, ha minel awliýail ahýar Allah subhanahu we taalanyň dostlaryndan ýagşy bendelerden şolar üçin taýýarlap goýan jenneti bar. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Allah subhanahu we taala bizleri özi bizlerge kafidir we behterin karsazdyr diýdi dänigem we haty ýazyp boldy. Yzyndan pygamberimiziň Pygamberlerimizden galan mübarek möhürler bardy. Şol möhüri mübarek barmaklaryna goýdy dänigim özleri üçin möhür gurşatmapdy. Fakat pygamberlerimiziň möhürlerini teberruken dakyp ýörýärdiler. Şol möhür bilen ýaňky mektuba möhür urdy dänigim we muny Hazreti Abdullah ibn Huzafa razyýallahu taala eline berdi. Eý Abdullah ibn Huzafa, bargynyň Mekge-i Mükerremege, Mesjidi Haramda durup, tamamy kowmy çagyrgynyň, Moýsefitler-u, jowanlar hemmesi üýşenden soň meniň şul hatymy okyp berginiň diýdi Subhanallah diýiň owazy bilen. Hazreti Abdullah ibn Huzafa razyýallahu taala anhu Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň dawatnamasyny, hatyny aldylar. Bardylar Mesjidül Haramga we jar gygyrdylar belent owaz bilen. Mekganyň köçelerinde jem boluň Mesjidi Haramga Halifatul Muslimin Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň haty sizlere geldi diýdi. Tamamy sagyr-u kebir musulmanlar ähli Mekgäniň özi üýşdüler. Bularyň hemmesi jem bolandan soň, bir belenträk ýerde durup, Hazreti Abdullah ibn Huzafa razyýallahu taala anhu ýaňky haty okyp berdi. Haty okyp berdiler, haty görkezdiler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň möhüri hem aşagyna urlan. Muny görüp sahaba-i kiramlaryň gözlerinden ýaş gitdi we aglaşdylar. Pygamberlerimiziň mübarek möhürlerini, mübarek tapalaryny görüp, hemmesi belent owaz bilen gygyryşdylar ki, Semi'na we ata'na! Bizler eşitdik we itaat etdik. Pygamberimiziň halypasy Abu Bekr Siddik näme emri ki bizlere eden bolsa bizler itaatda diýdi. Suhaýl ibn Amr Suhaýl ibn Amr jaýyndan turdy we Haris ibn Hişam. Jaýyndan turdy. Ekreme bin Ebu Jehl jaýyndan turdy, bu üç ketdeken serdaryň özi. Bular aýtdy ki, Allah we onuň Resulynyň halyfasyna bizler dawatyna lebbeýk diýip aýtýarys we ony bizler ijabat etýäris. Allah Tagalaň dinine kömek etmeklikden hergiz bizler yza galmaýarys diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. We soň tamamy kowumlara hitap edip aýtdylar bul üç serdaryň özi, Näme imkanatyňyz bolsa alyň, jemläň, Amadalyk alyň, Medine-i Münewwerä baraly we Halyfatul Musliminge baryp, itaat edip, nirä ki iberse, haýsy ýere ki bizleri atsa, gideli we jihad edeli Allah Tagalaň ýolunda diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Wagty ki Akrama ibn Abi Jahl öz kowumlaryna dawat berdi. Suhaýl ibn Amr öz kowumlaryna dawat berdi. Haris ibn Hişam öz kowumlaryna dawat berdi. Bil ahyra Şul muhtasar mejlisde 500 nefer jem boldy, 500 nefer. Hemmesi salalaryny alyp, mujahhaz bolup, tamamy esbab we alaty harbilerini alyp, bularynyň özi Mesjidül Haramga jem boldular we bularynyň özi jem bolandan soň hereket etdiler Medine-i Münewwerege tarap. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu Taýyfadan bir hat ýazandy. Taýyfdan hem kabile-i Hawazin we Sakifdan 400 nefer, ibtidaýy neferler 400 nefer o ýerden jem boldy we iki tarapdan hereket etdiler. Wagty ki Abu Amr iki Taýyfdan gelen neferleriň müjahitleriň serdary we namaýandasy te, bular aýtýar ki bizler wagty ki Medinäniň ýoluna çykdyk, Mekge-i Mükerremeden hem 500 nefer başumuri Suhaýl ibn Amr, Haris ibn Hişam, Akreme ibn Abi Jahl, bular hem A her kança daýaw araby atlara münüp we düýelere öz goşlaryny, haýmalaryny, esbaplaryny ýükläp, bular hem bizleriň alymyzdan çykdy, 900 nefer bolduk diýýär. 900 nefer jemlenşip, bizler Medine-i Munawwara geldik we Medine-i Munawwara gelenden soň, bizler Baky diýen jaýa haýma guradyk, dänim şo ýerde durup we bir azrak neferlerimiz Iberdik, habar iberdik ki, bizler mana şu ýere geldik diýip. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuwa habar barandan soň, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu habar iberdi diýer, sizler Juruf diýen makama baryň, ol mantyka giňişräk, başga hem köp ýerlerden leşgerler gelip jem bolup otyr, Bakyga sygmýarsyňyz, ha, Juruf diýen ýere baryň ki, öňki iberen leşgerlerimem şo ýerde urduga gurapdylar, şo ýere jem boluň diýip habar bardy diýer. Soň bizler pes ýene haýmalarymyzy tamam ýük-ýaplarymyzy alyp, Jürf diýen makama bardyk dänigem, şo ýerde bizler haýmalarymyzy gurap, 20 gün şo ýerde leşgerler galanlary jem bolynçan muntazir bolup durduk diýer. Bir gün Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bizlere duşmana geldi diýer. Mutawajjy boluň. Kança ensar we muhajir sahabalar bilen, soň bizlere her kança ýürekden, yhlas bilen, derdi dil bilen bizlerge bir tablyg aýdyp berdi diýýär. Allah subhanahu we taalaga hamdu sana aýtdy, pygamberlerimize durud aýtdy. Soň bizlerge aýtdy ki, eý musulmanlar, Allah Taalanyň fermanyny kabul edip hoş gelipsiňiz. Allah subhanahu we taala hem çynany ki sizlere namazy farz aýlandyran, şunuň şekil Allah Taala jihady sizlerge hem farz aýlandyran. Allah subhanahu we taalaň dergahynda jihad üçin sizlerge bişumar ejirler we sawaplar bar. Şol jihetden awwal bilen ýürekleriňizi saplap, niýetleriňizi halys edip, Allah taalaň ryzalygy üçin jihada amada boluň diýdi. We ikilenji mertebede öz mahbub paýgamberiňiziň sünnetine itaat ediňler. Paýgamberimiziň sünnetinden serumu hilafwarzlyk etmäň diýdi. Soň aýtdy ki, sizlerge iki kamýaplyk bar diýdi. Ýa fathu nusrat, ýa şahadat fi sebilillah diýdi. Eger şehit bolsaňyzam kamýap sizler diýdi. Hä, sizlerden öňki öten, şehit bolup giden doganlaryňyza gowuşarsyňyz diýdi. Muhammedur Resulullanyň ýanyna didaryna bararsyňyz diýdi. Allah Tagalanyň arşynyň saýasyna bararsyňyz. Jennetil Firdawsa bararsyňyz. Sizlerden owalky şehit bolup giden Seýýidüş Şuhada Hazreti Hamza we hamçynan 70 nefer iki Gazwa-i Uhudda şehit boldy, Gazwa-i Bedrde şehit boldy, Huneýnde şehit boldy. Şuhadalara baryp duşarsyňyz, kamyýap bolarsyňyz. Eger zinde galsaňyz Allah Tagala fathu nusrat sizlerge ata eder. He, ikisi iki suratda hem sizlerge kamyýaplyk bar diýdi. Şunça hoş bolduk diýe, şunça hoş bolduk ki, ýüreklerimizde Nury imanyň ody joş urýardy diýer. Hazreti Abdullah ibn Said aýtýar ki, Abu Amr şu kyssany bizlere aýdyp berdi diýer. Soň men şunça hoşum gelip soradym diýer ki, Hazreti Abu Bekr Syddygyň çehresi nä rakamty, mübarek ýüzleri kadu kyýafasy nä rakam adamty diýip soradym diýýär. Abu Amir aýtýar ki, Men Abu Bekr Syddygyň ýakynjagynda otyrtym, şul tablygy bizlere aýdyp beren pillasynda, olaryň ýüzleri bugdaý reňkdi we olaryň endamlary nişketi, olaryň endamlarynda göş kem arrykrakdy we boýlary uzynrakdy, mübarek sakgallary ýalaňrakdy, ýüzüne garasaň didaryndan adam doýan ýokdy diýýär, Subhanallah diýip awazy belent. Ondan soň Abu Amyryň özi aýtýar ki, şol halatda 400 nefer Hazramut diýen mantykadan 400 nefer mujahid ýene geldi diýýär. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu Bani Kilab diýen kowumlarga hem bir namaýanda iberipdi. Usaýd ibn Selmeý Kilabynyň adyna bir hat iberipdi. Bul hat Beni Kilabga ýetişdi we bularyň serdary Zahhak ibn Sufýan ibn Awf diýerdi mutawajjy boluň. Zahhak ibn Sufýan ibn Awf wagty ki Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh haty ýetişenden soň tamamy kowmy Beni Kilaby jemledi. Şu ýerde bir möhüm nukta bar. Hemmäňiz mutawajjy boluň. Taryhy yslam we sireti sahabai kiramyň her ýeri bizlere behterin sabak we ulgu bizlere. Kadam ba kadam bul wakyalardan sabak alybermeli her bireklerimiz, öz etjek işlerimizi bilibermeli we raý haky ha bizleriň özümiz tapu talaş edibermeli şol siretu zindeginamasyny sahabai kiramlaryň eşidip. Wagty ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu haty ýetişdi. Usaýd ibn Selmeý Kilabyga, Bul bir moýsefid adamdy. Bular aýtdy Zahak bin Sufýanga, sen kowmy jemle dänigem, Hazreti Abu Bekr Siddigiň hatyny okyp ber diýdi. Kowumlaryň hemmesini jemläp, Zahak ibn Abi Sufýan Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh hatyny Beni Kilab diýen kowuma okyp berdi. Bul kowumam bir berjeste kowumdy, köp bir meşhur, edermen, şahsawarlar bularda bardy, palwanlar bardy, bir daýaw kowum tanylýardy arabyň içinde, Beni Kilab kowumyň özi. Soň haty okyp bolandan soň, özi aýtdy, Lebbeýk ýa halyfata Resulillah! Eý Resulullanyň halyfasy, siziň mektubyňyza we permanyňyza biz lebbeýk diýip aýtýas diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Soň kowumlaryna garap aýtdy ki, Resulullanyň halyfasy sizlere jihada tarap dawat beripdir diýdi. Rum bilen we Şam bilen jihad etmeklige, şolaryň mukabylasyna jihad etmeklige. Sizler takwalyga özleriňize şiar karar beriň we halyfai Resulullaha itaat ediň dänigim jihada amada boluň diýdi. Soň bul kowumyň içinde biz sizleriň ýüzümizden uzak bolsun bir moýsefit bardy ki munuň özi azrak ha götdin tartýardy köpräk haýyr işlerde. Haýyr işlerde özüni götdin jekletdirýärdi merdimiňem ýüregini ýahlatýardy murallaryny zaýyf etýärdi merdimiň. Bul jaýyndan turdy dänigim aýtdy ki eý Zahhak ibni Sufýan Zahhak ibni Sufýan Sen näme diýersiň sen? Men kança mertebe Ruma safar etdim, tijarat edip geldim diýdi. Men Rumy baryp gördüm, ol amparatury jahan ol diýdi. Ol amparatury jahan ol. Onda tejhizaty nizami, onda fawç we leşgeri jengiler bar ki onuň mukabylasyna bizler ýanak bir zaif we natawan biçaralaryň özi hiç işem edip bilmeýärdi. Hem çynanyki, görýärsiňiz öňki nizamyň wagtynda, nizamy jemhuriýetde, Afganistan işgal pillesinde tabligaty suwlar bardy ki Emrika bile hiç kim mukabyl edip bilmeýär. Munuň pylan rakam topy bar-u, taňy bar-u, teýýarasy bar-u, durbini bar, ýeddi gat ýeriň aşagyny görýärmişin. Garaň, Allatagalaň fathu nusratu kamýaplygy geldi, nä rakam şikest diýdi. Şu rakam şikest diýdi ki, taryhda hala çenli bu rakam şikest. Amerikanyň özi ilk gören däldi. Amma tabligaty su musulmanlaryň ruhyýasyny harap etýär. Şol jähetden her kimiki arbaby kowm, her kimiki moýsefidi kowm we her kimiki muhasin sefidi kowm, her kimiki imam we hatyby kowm hiç billasynda kowumyň moralyny zaýyf etmesin haýyr işler barada. Kowumyň ruhyýetini peseltmesin haýyr işler barada. Hemişe kowuma targyp bersin, kowuma teşwik bersin, kowuma himaýat etsin, kowumdan difa etsin, kowumyň ruhyýetini we moralyny belent saklasyn her kimiki kowuma sarparastlyk etjek bolsa. Wagtyky bul Zahak ibn Abi Sufýanyň özi. Gepini halas edenden soň ýaňky moýsefiliň özi turdy dänigem merdimiň hemmäniň muralyny zaýyp edip taşlady. Bu Rum bile kim uruş etjek? Gidip bilmiýos bizler-ä diýdi. Hemme kim hamoş hiç kim geplän ýok. Zahak ibn Abi Sufýan pes ýene jaýyndan turdy. Jaýyndan turup aýtdy ki, Sen özüň-ä gitmejeksiň, kowmuň, milletiň muralyny, ruhyýetini zaýyf etme. Merdimi Allahtagalaň ýolundan alyp galma diýdi. Musulman hiç billesinde öz maddy takatyna urşan ýok diýdi. Aýa pygamberiň jihadyny sen görmediňmi diýdi. Muhammedur Resulullah gazwaýy Bedirde kança neferdi diýdi. Onuň jany mukabyl duşmanlar nä rakam tejhizaty nizamysy bardy. Gazwaýy Uhudda, Gazwaýy Hunaýn, Gazwaýy Handakda tamamy pygamberlerimiziň 27 gazwasyny sen gören ýokmy diýdi ki Resulullanyň neferi kemdi, tejhizaty nizamysy kemdi, şagirtleri kemdi, fawçlary kemdi, amma kam min fiatin kalilatin galabat fiatan kesiratan Allah Kuranda eýlan eder muňa seniň imanyň ýokmy diýdi. Mutawajjih bol diýdi. Eger kowmuň ruhyýetini zaýyf etseň, kowmuň moralyny zaýyf etseň, arabyň içinde bizler Beni Kilab bir ketdeken kabile tanylyp ýörüs. Bu gün sen eger Halifatul Musliminiň permanyna eger jogap bermeseň, bu gün sen kowmuň bilen eger çykmasaň, sen nädip kelle göterip kowmy arabyň içinde gezjek diýdi. Sen nädip men musulman diýip, musulmanlara ýüz görkezjek diýdi. Her ýerde merdim jan berse, merdim gan dökse, merdim mal masraf etse, müňlerçe neferler gidip dursa, sen bu ýerde hamuş ýatsaň öýüňde, bigam seniň musulmançylygyň nirä gider, seniň izzet-u abraýyň nirä gider, seniň kowmuň gaýraty, şujaaty nirä gider diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Wagty ki Zahak ibn Sufýanyň bul gepini eşidenden soň kowumlaryň hemmesi jaýyndan böküp turdular. Birisi hem oturmady. Ýaňky Moýsefiniň özi, özi hyjalat bolup oturyp galdy şo ýerde. Hemmesi turdular aýtdylar ki, Eý, Zahak ibn Sufýan, bizler seniň itaatyňda, sen Emirül Muminiň itaatynda, nirä bizleri haýdasaň bizler hereket etjek, janymyz, malymyzla jihad etjek diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bil ahyra bol kowmy Beni Kilabdan hem müňlerçe neferleriniň özi amada boldular u bularyň özi hem ketdeken bir tejhizaty nizamine bularyň özi mujahhaz edip Medine-i Munawwara gelip Juruf diýen mantyka özlerini hazir edip haýmazen boldy we Zahak ibn Abi Sufýanyň özi bardylar Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala ýanyna aýtdylar ki ýa halifatal muslimin Ýa halyfata Resulillah, eý Resulullanyň halyfasy, musulmanlaryň halyfasy, menem tawanymça kowumlarymy alyp geldim diýdi. Kowumyň ýaşuly ýaşkiçilerini, hemmesini mujahytlaryny jemläp geldim diýdi. Öz malymdan mana bul kança sanak araby at we bula hem kança sanak düýe, bula hem men tarapdan mujahytlara munuň özi kömek diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Kança-ha düýe we kança-ha gyzyl atlary, bulary hem tohfa mujahitlere kömek alyp gelen ekeni. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhunyň özi muny görüp gaty hoşluk izhar etdiler, begendiler we bularyň hakyna dua etdiler. Bil ahyra bir ketdeken leşgeriň özi ýene hem amada boldy we bu leşgerleri Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhu Şam tarapa iberýär. Wagtyňyzy azrak zyýatrak aldym, hemmeleriňizden mazyrat dilýärin. Ýürek joşan pillasynda bäş dakga, tört dakga Hemmelerimize fark etmiyor be haýr inşallah azurda bolmaň Allah subhanahu we taala kançaiki otursaňyz kançaiki ihlas etseňiz kançaiki yşk muhabbet etseňiz siratus sawanihi sahaba ikramlarga şolaryň gaýratyny imanyny muhabbatyny şowkyny ihlasyny inşallah bizlerge hem nesip edip dünýä we ahyretde kamyýap eder Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahaba ikramlaryň nakşy kadamynda ýöremeklige mezid towfik we hidaýat nesip etsin Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ya erhamer rahimin.